Garaşsız, hemişelik bir tarap diýärimiziň milli ykdysadyýatynyň esasy pudoklarynyň biri bolan ow hojuluk ulgamyny düýpli galkynşa eýeden hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilatyny ýokary hili we ekologiýa taýdan aratsam, dünýä bazarlaryna bäse şu ukyply azyk önümleri bilen ýylyň tutuş dowamyna ygtybarly üpçün etmek baradaky görkezmelerinden oguralyp zähmet çekken Balkyn welaýatynyň kärenetçileri, mülkdarlardyr ýer eýeleri, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ruhuny münasip işler bitirmek başarýarlar. Ýylatışxanada ähli işler döwrewak tehnologiýalary, işläp taýýarlamalary hemde kämil kompýuterlere dayanýar. Muň özi ýylatışxananyň ýylylyk, çyýlylyk, suwaryş ulgamlarynyň işlerini talaba laýyk ýola goýmakda möhüm ähmiýeti eýedir. Gög önümniň durly görnüşlerini ösürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk meýdany 4 hektara barabar bolan ýylatışxana bir wada täze iş orunlarynyň 30 golaýyny döretmäge mümkinçilik berdi. Geçen ýyla bu döwrewak ýylatışxanada pomidor hasylyny ösürip ýetişdirmeklik gurumaçylykly ýola goýuldy. Päkim paýhas ummany Magtymguly Pragy ýylynyň başyndan bäri bolsa, bu döwrewak ýylatışxanada ýokary hil ünlülerine laýyklykda hemem ekologiýa taýdan arasa pomidoryň bitkinlik hasylyny ýygnamak işleri gurumaçylykly alınıp berilýär. Mövsümiň başyndan bäri bu ýerden sarp edijilere ugradylan islegli önümiň möçberi eýýäm 70 tonnadan geçdi. Şu ýylyň tomsyna çeni dowam etjek hasyl ýygymy mövsüminde pomidoryň ýene-de azyndan 300 tonna golaýyny ýygnamaklyk maksat edinilýär. Pomidoryň daşarky bazarlara da ugradylýanlygy hassa buýsançly ýagdaýdyr. Pähim paýhas ummany Magtymguly Pragy ýylyna halkymyzyň saçaklarynyň rysgal bereketine münasip goşunt goşmagy başarýan ýylatışxananyň hunermenleri halal zähmet çekmäge döredýän giň mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize hem-de gahrman arkadaşymyza alkyş aýdýarlar.